Essalawmaleýkim eziz ildeşler. Ine bu gün ikinji gün. Sapar aga bilen. Sapar aga, salawmaleýkim. Salam Kemine. Ildeşler salawmaleýkim. Bu gün soraglarymyzyň köpüsi Sapar aga, belki arasynda menem neme edip bilerin, goşulyp bilerin. Hawa, ýöne ildeşlerimiz girip neme edýänçä, Sapar aga meniň size bir soragym bar. Nyýazowyň bir aýdan sözi bardy. Ol Halmyrat aga bilen bir araňyzda eden bir programmaňyzda ýadymda galdy-da. O bu halk entek demokratiýa taýýar däl diýlen bir söz ulanýar-da. Ýa halkyň demokratiýa taýýarlygyny, taýýar dälligini nämä görä bilýär? Ýa şonuň ýaly zat barmy, ýokmy siziň Şo wagtlar gaty aktiw we hereketli ýyllar bolany üçin, içinde bolanyňyz üçin bilýän bolmaly siz hökman suratda. Eme Kemine tebigatda bir zat barda. Adamzadyň tebigatynda, ýöne tebigatam däl-de. Jemgyýet mysal üçin Gowy ýaşamala taýynmy ýa taýyn däl? Ýa gowy ýaşamak isleýärmi ýa islänok diýlen soraga nähili jogap bar? Erbet ýaşamak isleýän jemgyýet barmy dünýede? Ine sen jogap ber maňa. Ýok, biz gowy ýaşajak däl, biz erbet ýaşajak diýen Belki maşgala bar bolsa maňa görkez. Ýa şahsyýet baram bolsa. Ýok. Men nä kemine, men erbet ýaşasym gelýär. Ýa men brat, men erbet ýaşasym gelýär. Men taýyn däl gowy ýaşamala. Diýlen bir düşünje bolup bilermi? Onda Nyýazow bu halk gowy ýaşamak islänok diýýär-dä. Neme, onam indi men şeýleräk düşündireýin. Ýaňky demokratiýany näme üçin adamzat seçýär, seçen şu wagta çenli, ýaňky ähli sistemalaryň içinde Iň gowusy demokratiýa. Hä, oň kem ýeri gaty kän bar, ýöne şu bar sistemalaryň içinde iň gowusy şol. Şu güne çenli adam zadyň oýlap tapyp, ýagny düşünip, neme edip bilen sistemasy şu. Kemçilikleri elbetde bar. Ýöne şu sistemada ýaşajak däl. Diýmek men gowy ýaşajak gel diýmek bolýar-da. Ondan ýene-de bir ikinji nemesi bu. Ýa diktaturany gurjak bolsaňam şoňa uly zähmet, zehin, serişde, wagt sarp etmeli. Demokratiýadan has uly aslynda. Diktaturanam bir aňsat ýöne şeýdeňde gurulanok-a. We demokratiýadan has kyn bolmaly ony gurmak. Elbetde. Indi şol zähmeti, wagty, serişdäni, yhlasy, zehini şu demokratiýa gurmala sarp etseň, demokratiýa gurulardy. Diýmek, bulaň netinde ony gurma diýlen zat ýok. Özem muny gaty planlaşdyryp etdiler. Ýaňky yzymyza seredip ine şu wagt biz analiz edip bilýäs-de sebäbi içinde ýaşap gaýtdyk. Ine biziň döwrümizde indi men taşlap gaýdýan döwrüme çenli aýdyp berip biljek-de. Ýaňky adamlar ynanyşýardy birek-biregi bilen. Ýöne bizden soň bir ýylyň bir ýyl geçip geçmäkän iki sanak ministr bir-biriniň maşynyna Ýagny iki bolup bir maşyna münüp bilenokdylar-da. Münseler eýýäm dilluşuk gurýarlar, ýa şoňa meňzeş bir zat edýärler diýip eýýäm üstlerinden arz-şikaýat gidýär. Soňam. Işden aýyrma, basma nemeler bilen bolýarlar-da. Hmm. O diýmek bu zatlar ýörite edilýär. Diktaturany üns bilen, yhlas bilen ýörite gurladylar. Dogry. Men ildeşlerimize ýene täzeden gaýtalap bereýin, täze girenlere. O Nyýazowyň bu halk entek demokratiýa taýýar däl diýen bir nemesi bardy, sözi. Şony men Sapar aga soradym, nädip taýýar bolmaly diýip. Ýa Sapar aga şonuň nemesini berýärdi gürrüňini. Ýagny neme bardy? Taýyn ýa taýyn däl diýlen neme olar ýaly hiç neme bolanok-da. Ýa sorag goýulşam. Hmm. Ýa sorag aslynda-da. Hmm. Onda ol öňünden bilýär-de bu halka näme garaşýanlygyny. Hawa, hawa. Bu bilerek ýörite edilen neme? Ýörite edilen. Ne, kemine bu soragyňa şeýleräk jogap berdim. Ýeterlikli görseň nemet, ýok diýseňem ýene-de ber. Ýok, ýeterlik, ýagny düşnükli bunuň nemesi-de arkasy. Ýöne Men halkymyza ýa şu wagtam neme edýär-de aralarda halk taýýarmy dälmi diýilen meseläni dile Ýok, halk getirýärler. hiç wagtam neme diktatura-da taýyn däl, beýlekä-de taýyn däl. Bizde jemgyýet ýaňky degradir edil etdirildi-de. Ýaňky 25 ýyl mundan öňki jemgyýet şu wagtky jemgyýetden has nemedi, düşünjelidi. Bilgilidi. Şu wagt has kyn. Aktiwdi. Onda 25 ýyl geçensoň, ha demokratiýa näme taýyn taýynlygy ýokarlandy, näme boldy? Ne özüňiz deňeşdirip göräýiň. Hmm. Ýok, şu wagt hasam kynlaşdy, eger onuň nemesine görä pikir edilse-de. Ýok. Oba Maksat Mawyýew ildeşimiz ýazýar. Haçan diýdikä diýýär, näçinji ýyllarda diýdikä ol nemäni sözi diýýär Nyýazow. Eý, menem oň nemesine biziň döwrümizde olar ýalak zat. Ony Halmyrat aga aýt aýtdy, ýadymda neme bolmaýan bolsa. Ýöne soň diýýärdi, soň ýaňky bu wagt geçiş period O kynçylyk bolsa geçiş periodynda kynçylyk bolar elbetde. O biz şoň üstünde işleýäs zat diýip syýasat edýärdi. Syýasatlaryny diňleýärdik biz. Hmm. Owa VIP VIP ildeşimiz ýazýar. Indi türkmenlerem ynanyşyp başlady diýýär bir-birine biraz diýýär. O ynanç ynanşmasaň ýitip gidýänligine gözi ýetýän bolmalydy adamlaryň bir-birine. Sebäbi adam ýeke özi neme edip bilmeýär, güýçli bolup bilmeýär. Hökman Ýok, adam ýaňky bir sosial bir ýaratyk. Ýaňky jandar. Hawa. O bir sosial nemäň içinde ýaşamasa ýeke ýaşap bilýän bir neme jandar däl adam. Adam bileleşip ýaşamaly. Şoň üçin ynanyşma, ynanmaly, ynanmak, ynam adam bolmak bir sistemaň içinde iň bir önümli zatlaryň biri bolmaly. Entegem hiç giç, hiçden giç ýagşy diýýär. Az bolsa-da halk galdy diýýär. Aýjahan Bulut ildeşimiz ýazýar. Aý Hawa, näçe üstüne ýok etjek bolup neme etseň, şonça-da güýçlenýär. Hemme zadam şonuň ýaly. Näme diýilýär? Garşy direnç. Direnç, hawa. Hawa. Direnç, garşy direnç ösdürilýär ýani o. Hemme nemede-de bolýar. Ýusuf Şimşek ildeşimiz ýazýar, Öňki harambaşy gaty köp bilmişdi diýýär. Bu Haramguly boş beýinli diýýär, kukla diýýär. Öňkäm kukla aslynda-da. Bular ters okan ýalak ýaňky geri zekaly diýýärler-de türkçe. Zeka diýmek aň, ýaňky düşünje diýmek-de. Geri bolanda ýaňky yza yz tarapa akylly. Owa Janan Foksa diýýär ildeşimiz ýazýar. Owa öň ha anladym diýýär. Nyýazow diýýär dälmi diýýär arhiwlerdäki wideoda bardyr diýýär. Goýun ýalyjak halkym bar diýdi diýýär. Diktator bir aýdyp geçdi diktator iki haýata geçirdi diýýär. Diktator birinji diýýär. Aýdyp geçdi diýýär, diktator ikinjäm durmuşa geçirdi diýýär. Ýöne e, bir geň görmeli zat halkyň gözüniň öňünde edilen zat da hemmejesi. Şu ýaňky bir kino ýalak, e, ýöne uzynlygy 25-30 ýyllyk kino. Ädim-ädim özem görnüp duran zat, e, ýöne jemgyýetimiz göresi gelmedi ony. Hmm. Sähel zady aldanyp neme etdi-de. Bolmasa Nyýazowyň şuny diktatura eder ýalygam ukyby ýok. Jemgyýet sähel direnen bolsa-da. Hmm. Sähel bir ýaňky ýalňyşyň ýa-da ters nemäň garşysynda bir bir goldaw käbir adamlara ýöne destek berlenem bolsa, biraz gollan bolsalaram bu zatlar bolmaly däl. Hmm. Göz görtele adamyny linç edýärdiler-de. Hmm. Gül ýalak bir ýaňky bir ýetişen ýaňky döwletiň baýlygy diýlen ýalak adamlar barda. Hmm. Spesialistler. Şolar linç edende halk tersine bakýardy-da. Ýa-da bile çapak çalýardy. Hmm, Şol birki sanagynda ýöne şeýdip direnen bolsa, nemeden bolsa aňryk gitmezdi. Hmm. Ýa säheljik bir nemede şu ýagdaýa düşme bilýärdik ýani halk bolup ha. Hawa, hawa. Biziň jemgyýetimiz bir beýleki respublikalardan bir yza galak ýa neme beýle olar ýalak nemämiz ýokdy. Ýaňky ýokary bilimli spesialist nemeleň sany ortalama Soýuzyň içindäki nemelerden ortalamasyndan ýokardadyr. Ýa 1000 adama ýokary bilimli. Şu wagt indi statistikany doly nemedemok welin öň deňeşdirýärdik-de. Biz orta orta grupdan ýokardadyk. Peri Pälwan ildeşimiz ýazýar. Bilimli adamlar işini ýapdylar. Sapar ady. Atam basylman zordan galdy diýýär. Dogrudyr. Halk gelişimi diýen bir ildeşimiz ýazýar. Neme kemine biraz mikrofona golaýrak neme etseň men gowy eşiderin. Gowy eşitsem gowy jogap berip biler. Meniň sesim gelenokmy size? Gelýär welin neme E, şu taýda halk gelişimi ildeşimiz ýazýar. Demokratiýa hökümet taýyn bolsa halk taýyn bolýar diýýär. Ýagny sözlemi Halkyň taýyn, taýyn däl diýlen başy sorag, olar ýalak soragyň ýüze çykmasy ýalňyş. Bir eýýäm aňyrsynda bu bir nemesiniň bardygyny aňladýar-da. Olar ýalak sorag çykmasy mümkinem däl-de. Ýaňky aýdyşym ýalak gowy ýaşamaga taýynmy ýa taýyn däl diýlen sorag ýalak. Ýani demokratiýa diýmek gowy ýaşamak diýmek. Şoňa-da taýynmy, taýyn dälmi diýip soraýar. O diktatura-da taýyn däl. Hawa, manipulýasiýa aslynda bu nemeler bilen. Hawa. E, diktatura öwrenişmek, demokratiýa öwrenişmekden aňsatmy? Keminde şo soraga jogap beriň. Oňa-da ýaňky türmelerden geçmeli, taýak iýmeli. O-da aňsat öwrenişilýän zat däl. Hmm. Cristiano Ronaldo ildeşimiz ýazýar. Demokratiýany her adam öz endigi edinmeli diýýär. Ilki bilen Öz ýanyndaky adamlara demokratik şekilde dawranmaly diýýär. O-da dogry. Demokratiýa ilki bilen bir gapdal ýanyňdakylary sylamak, hormat goýmak, şolaryň hakyny, hukugyny goramak, ýa hormat goýmak bilen başlaýar. Hawa, aslynda demokratiýa nemesi şol, ýagny hemme kim islänini aýdyp biler. Ýöne ýerine ýetirilmeli diýlen neme ýok. Da, ýagny sebäbi köpçülik ýene-de karar berýär oňa. Şol manysyny berýär. Hmm. Owa Ýusuf Şimşek ildeşimiz ýazýar. Öňki haram owadan gürläp işimizi gördi diýýär. Bu gürläbem bilenok adam ýaly diýýär. Onda-da işiň görýär. Owadan gürlänem işiň görýär, gürlemeýänem işiň görýär. Buňa halkyň özi düşünmesi gerek. O gürleýän syýasatçy bolsa gürlär. Ol bir zatlar gürlemeli. Ýöne halk muny ýuwutmaly däldi hemmesini. Hawa, Muhammet Togrul beg ýazýar. Nyýazow halkyň gaznasyndaky pullary ogurlap, ýagny daýhanlardan ogurlap diýýär. Sungat işgärlerine sowgat berip halkyň ynamyna girdi diýýär. Aý bir ýok bir ol plan ýerden ogurlar ýalak ýaňky daýhanyň pulam köçede ýatanok. Ol ogurlar ýalak adam olar ýöne hökümediň başy olara göwünlerine ýarar ýalak zat edip bilýär. Ýaňky mysal üçin ýer berdi. Berdeňiň töwereklerinde şu döredijilik işgärlerine ýer paýlap berdi. Berdeňine bilýäň, indi Aşgabadyň ýokary ýanyndadyr. Şu wagt eýýäm birleşip gidendir Aşgabat bilen. Şo taýdan nä döredijilik nemelere ýazyjy, şahyr, ýene şoňa meňzeş žurnalist ýer paýlap berdi-de. Ýöne iş dünýäsindäki inžener, tehniski nemelere eger-eger adynam tutulan däldir. Hawa, Mario Demark ildeşimiz ýazýar Sapar aga. Hawa, bu nämäni okajak, ýöne ýalňyş düşünip bilerler. Hawa, täze Türkmenistanda halkyň diktaturasy gerek diýýär. Ählumumy ylym, bilim, medisina diktaturasy we kanunçylyk. Bir syýasy komanda belli wagtda belli netije görkezip biler diýýär. Ýagny halkyň diktaturasy diýeni halkyň demo, ýagny demokratiýa diýen manyda ýazan bolmalyda. Men şonuň ýaly düşündim. Hmm. Diktaturaň hiç hiç diýilsem bir e, ullakan gowy dälmikä diýen meň pikirimçe. Hmm. Owa, ýagny bu bunuň ýaly 30 ýyllyk agyr nemeden çykandan soň hiç bir ýere şu sözi gelişdirmeli däl. Mikan diýen men. Ýöne ýöne kanun, ony diktaturasy diýip aýtjakmy, ýöne kanunyň üstünligi gerek-de, hukugyň üstünligi. Adalatyň üstünligi. Ýöne berýän manysy dogry ýagny orta çykýar. Ýöne söz agyr degip biler ýagny soňky nesillere sebäbi entek biz şu wagt daşyndan hemmäniň görenini bilenini bilýäs-de. Ýurduň içine baryp açylandan soň köp zatlar ýüze çykandan soň nämeler görjegimizi hä entek Alla bilýär. Hmm. Sapar aga, men soraglara bir göz gezdirýänçäm bir nemeler gürrüň berip duruň Sapar aga, şu taýda birleşdi. Näme gürrüň bereýin? Hawa. Onam Onam sen aýt, Kemine. Hawa, diktaturanyň iň agyry näme üçin türkmen halkyny saýlady diýip, şol bir soragy başga-başga şekilde bereýin menem size. Diktatura türkmen halkyny gowy görýän bolaýmasa, näme Kemine. Ýaňky biziň aňyrdan gelýän däp-dessurlarymyz Ýaňky şu zatlary nemedeňde ýaňky ornaşdyraňda şo däp-dessurlar halky öz ýaňky merkezi zatdan özi güýmýär-de. Şu adam halk seň demokratiýaň bilen diktaturaň bilen hem işi ýokdur. Ýaňky şu toýuny. Ondan oturşmasyny, keýpini, sahasyny, nemesini ýygy-ýygydan geçirip biler ýalak mümkinçilik döretseň, demokratiýada bilen işi ýokdur biziň halkymyzyň diktatura bilenem. Özi özi bilen-de. Nä men hä ýarym oba ýerde okadym-da. Ýa on klasy gutaranym ýa Garadamak diýilýärdi-de öň kolhoz Leningrad diýip neme bardy. Aşgabadyň gyrasy bu bada şäheriň içi bolup galdy. Şo bäri ýanynda şo 37-nji mekdepde. Ol türkmen obasy-da, türkmen nemesi. Şäherde näme bolup geçýäni bilen işleri ýokdy. O gazet näme ýazýar, telewizor, ol merkezde näme bar. Şäheriň içine, merkezde näme bolýanyny bilenokdylar-da. Gyzyklananokdylar, bilýärlerden hiç. Şo öz nemeleri, ýaňky öz gazanynyň içinde özleri gowrulýarlar-da. Na buňa sen gapdalyňda 100 metr beýläňde diktatura gurduň, demokratiýa gurduň, o zatlar bilen kän nemesem ýok. Şu öz nemesinde gaýnap neme edip ýören neme. Beýleki nemelerem şondan alak. Türkmeniň bir aňyrdan gelýän bir şolar ýalak bir zady bar. Şol şu zatlara ýa diktaturaň neme etmesine bir ýeňillik döredýär-de. Biziň däp-dessurlarymyzyň özi. Ýa şonuň ulanyp neme etdiler bular? Hawa. Ondan gowy görýän zadyny neme diýerler? Nä, ýa keýp, sapa nemeleri gowy görýärler. Nä tirýejigi bir bir gyrasyndan neme edip goýberdiler boldy ýöne özi möwç alyp gitdi. Hmm. Ol gowşak ýerlerini olar gaty gowy bilýän ekenler. Hawa, gowşak ýerleri gaty gowy bilýärler. Trek ýani 10 ýyl, ýani 10 ýyl aralygyny ýok etdi-de. Özem 94-nji ýyla çenli olar ýalak zat ýokdy. Biz içindedik. Hmm. Ýok, olar ýalak ýa çekilýändir, tirýek edilýändir, ony ýek tük bir Ötende Deýran ol sowet döwründe-de bolan neme. Şondan üýtgeşik zat göremzokdy. Şu taýdan käbir nemeleri okap geçeýin. Maria de la Vita ildeşimiz ýazýar. Owa diktaturany, e, demokratiýany bagyşlarsyňyz, demokratiýany owa döretmek üçin diýä. Öňä diýä sowet nemesinden galan adamlar bardy diýä, ýöne olaryň köpüsi öldi ýa-da pensiýa gitdiler diýä. Indem diýä biz bar diýä, sowetlerden bolmaýan, pikirlenip bilýän adamlar diýä. Biz diýeni entek neme däl, ýagny bu el bilen Ähli halky içine alýan däldir pikirlenip bilýän adam diýen grup bar. Ýok, ähli halky içine almaýar. Mümkinem dälmikän diýen sebäbi. Halk nämäni isleýär Sapar aga? Diktator aýyrsak, soň o Gowja diktator gelsin diýen. O üç gündiz, üç gije toý ederis diýär, soň hemme zat gowy bolup gider. Diýen ýalakrak bir neme görýän, sebäbi diktatory aýyrandan soň iň uly neme. Problema şondan soň başlaýar. O iş syrtyňa münýär ýany. Iň uly iş. Atajan Mämmetdurdyýew ildeşimiz ýazýar, Sapar aga diýýär, şol bir zatlar gaýtalanyp dur diýýär. Hawa. O bir hereket etmeli. Aýdyňda birinji şol bir zatlary aýdyşmaň diýýär ýani. Bir herekete iber diýýär bize. Sapar aga bir ildeşimiz. Şonuň näme diýeýin muňa kemine. Ýok aslynda hereketiň içinde-de ýani neme ýok a sen şu taýda häzir esasy ýani şu ýazyp duran ildeşimiziň özem daşary ýurtdadyr bir ýerlerdedir. Ýani sen daşary ýurtda ýollary ýapdy. O hereket nädip bolar? O taýa meselem. Sen birinji bu taýda özüň taýýarlansaň, onuň ýerine o görüşdirseň demokratiýa näme meselem iň bärkisi-de. Demokratiýa o ýurtlarynda adamlar nädip ýaşaýar? O nädip işleýär, nädip söwda edýärler? Dynç alyş günlerinde nädip ýaşaýarlar ýazda? Dynç alyşa gidýärlermi daşary ýurtlara? Meselem şu zatlary görmelide. Hmm. Ýene-de bir zat bardyr, şu daşary ýurtdaky ýaşap ýörenlerem siz ýalak biperwaýmy? Ýa öz jemgyýetlerine. Ýa daşary ýurtda ýaşap ýa o ýurduň jemgyýeti. Daşary ýurtda ýaşap ýören milletler bar da, şwedler, norwegler, türkler, nemisler. Olaram türkmen ýalak biperwaýmy öz jemgyýetlerine? Edil ýaňky sorag berýän özi ýalak. Ýani Türkmenistanyňky ýalak iň bolmanda birki sanak soragy ýüze çykanda halk nähili aýaga galýar ýerli ýerden. Siz bolsa entägem otyrsyňyz iki sanak adam ýani müňde bir prosentem ýok şu wagt aktiw bir zat neme etjek bolup ýören adamlar. Şoňa goşulyşmanam düşünenoklar. Gaýtalap otyrsyňyz diýýär. Gaýtalamaňda näme etjek? O ildeşler hemme kim öz ýanyndakylara täsir etmeli birinji. Bir, birinji gezekde tersläp bilerler. Ikinji gezekde diňlärler sesini çykarman. Üçünji gezekde o seniňki dogry diýer. Dörtde soň näme etmeli diýer. Olaram edil siziň nämäňizden geçer. O bol aýt indi näme edeli diýip. Şonuň ýaly neme? Ol azatlyga giden ýol şonuň ýalak bolýar kelläniň içinde. Ine şular ýalak YouTube'da demede bir hasap açyp öz pikiriňizi aýdyp birek-birek bilen maslahatlaşyp, gürleşip bir bilýän zadyňy paýlaşyp, bilmeýän zadyňy sorap jemgyýet sizden bizden ybarat. Ol ýene-de bir iki sany adam gürläp otursa, beýlekilerem ýöne tomaşaçy bolsa, ondan jemgyýet nähili gurulsa? Hereket diýlen zat ine şu, ine biziň edip oturanymyz hereket. Ine şuňa hereket diýilýär. Iş edilýär. Bu taýda maksat halky şu işiň içine goşmak ýani. Ýene-de daşardan seredip dursaňyz näme bolýar-da ol ýani. Halk seredip dursa. Diktator bolýar öz-özüne sebäbi o güýjüň nemesine daýanyp bilmeýär hiç bir adamzat. Diktator edýär o. Sebäbi bizde 30 ýyllyk geçmişimiz bar. O taýa baran adam diktator bolman çykmazlygy mümkin däl. Owo, olar ýaly neme berseler, hal neme kemine halyň üstünden ýöremeli, owo. Aladaň ýok, derdiň ýok, pullar akyp dur, owo. Seň diýeniň geçip dur. Gulagyny getir diýse kellesini getirip berýärler. Hawa. Hemme zadam neme? Näme üçin bolmaýyn men? Şolar ýalak şert berseler. Senem bolarsyň. Ondan otkaz etjek adam barmy? Gaty selçeňdir. Ýok, ýuwaş-ýuwaş neme içine girýär-de ol sebäbi o güýç zäherleýär onuň damarlaryndan akyp başlaýar. Üç gün nazýa. Hawa. Duýgudaşlyk ildeşimiz ýazýar. Hemme diktator sistemalary ýykylmana başlanda diýýär. Sistemany saklamak üçin we üns bölmek üçin her hili prowokasiýalar gurnapdyrlar diýýär. Dowamyny okaýan. Biziň diktatura bu işlere baş goşmagy ähtimal diýýär. Bu ýagdaýda halkyň ruhdan düşmezligi üçin näme maslahat berersiňiz diýýär. Aslynda baş goşup ýör ýany. Ýok. Diktaturaň arkasynda duran güýçler baş goşýar oňa, diktaturaň özem däl. O geçirdik başymyzdan ýany şu wagt meselem. Geçip dur entegem bar. Geler. Entegem entegem dur ýany geçip dur. Ýani geçirdik diýen-de. O başlangyjyndan näme edýän men syn alyp aýdýan. Adamlar seljermäli öwrenmeli. Pikir etmäni öwrenmeli, analiz etmäni öwrenmeli. Hawa. Mercedes Benz ildeşimiz ýazýar. Men-ä watandaşlar ýanymdakylara watan söýgüsini aýdyp düşündirip bilemok diýýär. Aýdyp ýadadym diýýär. O watan söýgüsi esasy nemede. Diktatora we diktatura berip ýurtdan çykyp gaçyp gaýtmak ýalak bir zat bolýar. Bahanamyzam maşgalamyzy eklemek diýýäs. Şo taýda azrak baş gösterseň, görkezseň ýagny daşary ýurtlara çykyp garsonlyk ýa-da şoňa meňzeş işlerde işläp ömrüňi we ýarymyny şu taýda geçirip çagalaryňy görmeýäň, ondan soň ýene ýurda barýaň, çagalaryň gaýdýar bu, bu gezek. Ýowa. Ne medeniýet, ne dil galdy, hawa, ne Türkmenistan galar. Diýme bir näme üçin biz topragymyzyň eýesi bolup bilemzok diýlen ýalak şoňa meňzeş soraglar eşitmek isleýän-de. Ýer hakymyz bar, toprak hakymyz bar. Watanymyz bolsa topragam biziňki bolmaly. Biz oň üstünde işläp, öndürip, adam ýalak ýaşap bilme nemämiz bar, hakymyz barmy, ýokmy diýip şo zatlary soraýan adam ýok. Men ýaňky geň görýän-de. Olar bir adam şuny edip bermeli nemesinden konsepsiýasyndan ugur alyp tora görýärler-de. Nä, öňüňize çykan bolsaň siz etmeli diýýärler-de. Ýok. Hawa, Mariýa Delavita ildeşimiz ýazypdyr maňa. Hawa, başarnyksyz terjimäň üçin seni bagyşlaýan diýipdir. Hawa. Dogrudanam. 11 ýyl boldy, 11 ýyl. Rusçadan uzaklaşdyk. 25 ýyl, meme, kemine. 27 ýyl. Hawa. Geňdir dünýä, geňdir dünýä ildeşimiz ýazýar. Sapar aga size bir soragym diýýär. Hiç aklym ýetenok bir zada. Orslar Belarus ýa Belarusy bermeýşi ýaly Türkmenistanam bermez. Şuň çözgüdi nirede diýýär. Ha, ony berer bermez diýip demeseň bermejekler kändir. Ony almaly. Watan siziňki. Ber, bermese de almaly. Bermejek bolsa da almaly. Watanyň ady. Özem şolaň täsiri astynda şular ýalak erbet ýagdaýa gelýändigimize düşünmeli. Şolaň täsirini azaltmaly ýa ýok etmeli. Ony düşünje diýer. Allaberdi Gurbanow ildeşimiz ýazypdyr. Ösen ýurtlarda sosial aktiw halk on prosent diýýär, Türkmenistanda bir prosendem ýok diýýär. Ýok, ýok, ine bir prosende ýetemzok şu wagt ine. Seň takypçyň näçe? On müň ýarym bolandyr. O seredýäniňem 2000, 3000, 4000. Sapar aga men şu soraglara göz gezdirýänçäm siz dowam ediň. Men näme dowam edeýin? Maňa tema bermeseň men on başga ýerlere alyp giderin seni kemine. Saklaba bilmersiň meni. Men men onda birazajyk sen okaýançaň gürrüň bereýin. Tehas Danawer diýä diýme Amerikanyň şu Tehas ştatynda kowboýlar bardyr sygyr saklaýan, ýa maldarçylyk bilen meşgul bolýan. Kinolarda zatda görkezýändirler. Awstraliýada bardyr. Ne şolar ýalak türkmen şeýdip sygyr bakyp bilmezmi? Ýeri kän, nemesi kän. Näme üçin Awstraliýada bolýar? Tehasda bolýar da Türkmenistanda bolanok. Hmm. Ýerem bar. O sygyr bakjak bolsaň atam bar. Şolar ýalak sorag näme üçindir biziň türkmenimiz berenok. Yani özüňi gelişdirmek üçin bir bir zatlary deňeşdirip demediň ol. Iň bolmanda olaň sygry ne gezip ýören ýeriňde sygyr 12 ton süýt berýär. Seň sygryň 4 ton. Onuň sen nädip gowy ýaşajak? Ýa daşyndaky sygyrlar 1 ton et berýär, 800 ton e, kilo ýa 1 tona golaý. Seňki 300 kilo ýetenok. Ýa agram öldürýän sygryň. Ýene şol ýa gowy ýaşamak üçin öndürijilik bolmaly, proizwoditelist diýýär-de. Sen ýaňky deňeşdirýän ýurduň işleýän nemesinden üç esse önümi az alyp, şoň bilen hem deň hak alyp bilmersiň. Hmm. Demokratiýa bolanda-da. Agzy neme adalatly nemelik bolanda-da. Sen gazanan zadyňy hak edýäň. Gazanmadyk zadyňy hak edip bilýän dälsiň. Ony diläbem bilmersiň. Ýa ony etmek üçin hem biziň öndüriji nemämiz öndürijilikli önümçiligimiz bolmaly-da. Ne Türkmenistanda şu wagt suwy nähili tygşytly ulanyp bilseň, şonça-da seň ekerançylyk ýeriňi köpeldip bolýar-da. Şu wagt deme suwy on esse tygşytlap bilseň, on esse-de ekerançylyk ýeriňi köpelip köpeldip bolýar-da, ýer kän-dä bizde. Mesele suwda. Biz bolsak, ýaňky şu gytçylykda-da grantlaryň agzyny nemesinem ýapanoklar, akyp durandyr köçeleri. Maşyn ýuwýandyrlar. E, suw nemäni ulananlarynda şol ýaňky ol daş asyryndaky metod bilen ulanýarlar-da. Özem suw gyt. O isrip haram diýlen bir söz bardyr, ýa musulman milletinde. Israf, zaýalamak. Ýo. Dogry. Sapar aga, ýa biz Onuň demokratiýa guraňyzda-da ýa öndürmeli zat nemäni özüňiz öndürmelisiňiz. Ýa durmuşyňyzam özüňiz gurmalysyňyz. Ony ýa demokratiýa diýlen söz size bir zat öndürip berýän däldir. Size şony öndürmäne, neme etmäne mümkinçilik berýändir. Ýok, şo gaty gowy-da, hiç kim goşulmaýar saňa. Hawa. Hiç kim goşulyp bilmeýär. Öz öz kararyňy özüň berýäň. Şonda-da sen e, garybam bolup bilersiň. Ajam bolup bilersiň. Hiç zat edip bilmeseň. Saňa biri çörek bermeli. Sen biriniň hasabyna ýaşamaly. Kimiň hasabyna? Näme Keminäň ýa Berdiň, Durdyň ýa-da sen gowy işleýän bolsaň, seň hasabyňa ýene dört-bäş sany hiç zat edip bilmeýän ýaşamaly. Onda adalatly bolýarmy şol? Demokratiýanyň bu taraplaram bardyr, ona-da seretmelidir. Hasan Akly ildeşimiz ýazýar. Ýanymdakylara diýýär. Ýöne aýyrdy. Aý aýyrdy okap beräýin ýadymda galdy ýaly. O ýanymdakylara düşündirjek bolýan diýýär. Ýöne aý goşulma üns berme. Hemme zat saglyk bolup gider diýýämiş. Düşündirip bolanok diýýär. Ýagny o hakykatdan hem olaram goşulmasa-da ýene hem üýtgejek-de Türkmenistan. Ha. Üýtgänden soň näme diýjeklerkä? Olaram ondan o biziň hem hakymyz bar diýmeli. Şeýle bolýar-da. Ýa-da aý men saňa aýtdym-a goşulma öz-özi gowy bolup gidýär diýip aýtjakda. Öz-özünden bolýan zat ýokdur. Onuň ýaly zat bolmaly däl. Karaja Deňiz ildeşimiz ýazýar. Men syýasata hiç düşünmem diýýär, emma diýýär men meni men prezident bolsam diýýär meni diktator ederler diýýär. Ýagny Şonuň üçin hem etmediler Garaja dogan. Şonuň üçin hem etmediler neme prezidentden. Halk biler diktator boljagyňy bolmajagyňy. O sistema sen diktator etmez dogry sistema bolsa. Hawa. Ýusuf Şimşek ildeşimiz ýazýar. 15 ýyldan bäri Türkiýä gidip işlemek arzuwymdy diýýär. Gelenime bir ýyl 8 aý boldy welin diýýär. Işim kyn däl, emma gelmegimiz ýalňyş ekeni diýýär. Düşündim diýýär. Hmm. Biziň halkymyz neme kemine ýere bagly däl-de, malyna, mülküne bagly däl. Şoň üçin hem ýa bagtyny başga ýerden gözleme de bir çözgüt höküminde neme diýerler-de. Hawa. Gynandyryjy zat. Şo düşünje-de şoňa ýetmändir-de. Biziň topragymyz bar, ýerimiz bar, tebigatymyz bar, mümkinçiligimiz bar. Şonam diýip bilenok diýýäňiz. Hawa, bir zat ýaradyp bilýäs, döredip bilýäs. VIP VIP ildeşimiz ýazýar. Topragyň bolanda-da diýýär, etjegiňi edip bolanok diýýär. Gurjak zadyňy gurup bolanok diýýär. Ýa aýdýan nemäňize deň gelýär-dä. Ýok, neme, hemme zadyň kadasy, kanuny, düzgüni bardyr. O ýaňky ekerançylyk ýerine sen jaý salmaly dälsiň. Ol dünýäň hemme ýerinde-de şonalakdyr. O jaý salaňda planly, programly nemeli bolmalydyr. Oň bir topar jogapkärçilikli ýeri bar. Ol ýeke seň üçinem däl. Seň goňşyň üçinem, mundanam jemgyýeti nemesi üçinem birinjiden ýaňky estetik widi dogry gowy neme bolmalydyr. Ondanam biziň nemämiz seýsma seýsmiski zonada oň nemeleri dogry bolmalydyr. Soňam bir obşi arhitekturny ýaňky nemesi bardyr. Her şäheriň, posýolugyň öz konsepsiýasy bardyr. Şoňa laýyk gelmelidir. Demokratiýa bolanda ony edeniňi edip ýörmeli diýlen düzgünem ýokdur olar ýaly. Onuň ýer seňki bolanda-da ota, şora basdyryp ýörseň, oňam bir jezasy ýa nemesi bolmalydyr. Ol demokratiýa sorumlulykdyr, jogapkärçilikdir. Garaja Deňiz ýazýar. Daýhanyň ýerini şoram aldy, diktatoram aldy diýýär. Ekin ekeniňi e, bergili bolup çykýar diýýär. Ekin eken bergili bolup çykýar. Owa, şeýle bolmaly. Şeýle. Owa, suwam ýaz aýlary e, derýa sygmaýar, emma ekin ekmek daýhana suw ýetmeýär diýýär. Ekin ekmek üçin daýhana suw ýetmeýär diýen bolmaly. Ýaňky Türkmenistanda suw ulanyşy gaty ýalňyş. Hmm. Orta asyrlarda da ulanmandyrlar da. Owa. Olar ýalak ýer ulanmak bir wagşyçylyk bäri ýandaky neme. Ikinjiden hem bizde toprak toprak gaty zaýalanýar. Şol uly tragediýa öwrüldi diýsegem bolar. Entäk adamlar oň nemesini ýaňky informasiýa bilgisi ýetmänsoň. Hiç zat däl ýalak ol ol dem alýan awuly tozanyňyz ömrüňi gysgadýarlar. Şu keselçiligiň hem köp bölegi şolardandyr. Onda o taýda bir azap güzap bilen bir zat öndürersiň welin o önen nemäň nemesinde-de şoň sastawynda-da şo bardyr. Pestisidler ýene görler, zäherler o zat ähli Türkmenistanyň ekerançylyk nemesini 90 prosentinden gowragyny alypdyr. Hawa, indi şol şor topraklary almak üçin näme diýýär Ertugrul Gazy diýen ildeşimiz. Ýagny ýurtdan diktaturany ýok etmek üçin halk bolup herekete girmeli diýýär. Her kim kellesinde şol pikiri bolmaly. Sen özüňden başlamaly bir zat bilen ýurdy dikeltmäne diýýär. Dogry. Her kim üstüne bir zat düşýär. Jogapkärçilik düşýär. Her şahsyýetiň. Owa, ýa öz içiňde näme ösdürýän şol düşünjäni, pikiri soň isleseň, islemeseň daş töweregiňdäkilere geçýär o. Hawa. Ol bir adamyň nemesi aura, aura diýilýär-de. Aurasy güýçli bolsa daş töweregiňdäkilere-de täsiri bar onuň. Ýok, ine şu wagt biziň auramyza şu daşym düýşüp ýören adamlar hem şu Keminäň, Halmyrat agaň, Sapar agaň aurasyna üýşýär. Hawa. Aýjahan Bulut ildeşimiz ýazýar. Halka erkinlik gerek diýýär. Erkinlik bolsa edip bolmajak iş bolmaz diýýär. Hawa. Ýöne erkinligi gazanmalymykan diýýän men. Hiç bir ýurt erkinlik üçin söweşmeýän bir halk ýok-da, millet ýok-da. Şu wagt baý ýaşaýan, erkinlikde ýaşaýan halk görýän bolsaňyz, millet görýän bolsaňyz, şolar söweşendir. Erkinligi Nemäni alyp gör, Karabahy, şu toprak üçin uruşýarlar adamlar. Hawa. 30 ýyl urşup gelýärler. 30 ýylmy? O 100 ýyllyk Osmanlyň ýykylyşyndan bäri bar ol uruş. Biziň bilýän nemämizden şo taýda urşup gelýärler-de. Hawa, hawa. Ýer üçin, toprak üçin. Şony watan edinmek üçin. Biri meň watanym diýýär, beýlekisem meňkem bolmaly diýýär-de. Bizde ýöne mut al diýip zor edip berlenine-de eýe çykyp bilemzok-da. Biziňkem älem. Hawa. Indi Maria Delavita diýen bir ildeşimiz gaty uly tartyşmaly bir neme ýazýar. Men doly okamaýyn ony. O Türkmenistanyň agzybir bolmaýşynyň sebäbini başga-başga tire-taýpalardan meýdana gelenligini aýdýar. Ýöne Amerikany ele alsak. Türkiýäni alyp göräý. Ýo Türkiýe, o iň bärkisi Türkiýede, ýöne Amerika has görünýär ýani. Amerikanyň ýerli halky edil ýok diýen ýaly şu wagt. We häzire çenli göç alýar her dünýäniň her tarapyndan. Ýani başga-başga dildäki adamlar gelýär onsoňam o taýa. Reňkdäki. Reňkdäki, dildäki, o dindäki. Ä bizde bir dinem bir dilem gaty ýakyn, ýagny tapawudy ýok diýiljek derejede. Ýok. Ýöne bu neme sebäp däl, gaty ýalňyş pikir bu. Onuň bahanasy o däl, bunuň üstünde ýörite. Şo milletçiligi ösdürmek üçin ulanylýan nemeleň biridir. Buny ulanmaly däldir bular ýalak demäni. Şo tireparazçylygy, traýbalizmi ösdürjek bolup ulanylýan klişeler bular. Ine Türkiýe diýilýär-de, Türkiýe. Türkiýäň esasy nemesi türkmendir. Ol şo türk indi aňyrdan gelýän türk iň azlyk milletdir şo taýda. Hawa, 20 prosendi diýip bilinýär. 20-ä diýetýän däldir. O da ýaňky üstüne goşup süýrüp nemedeňde 20-ä ýetse ýetýändir. Hawa. Ýöne Türkiýe. Biz geldik ýetdi Sapar aga. Ýok. O hemmesem men türk diýendirler. O şoňa da buýsanýandyrlar. Hakyky. Ana, ýa millet bolmaň demesi hemmesem bir dilde gürleýändirler. Hawa, ol diňe neme däl, meselem, türk türkleriň bir gylygy bardyr. Daşary ýurtlara çykan wagty bir-birine gaty gowy goldaw berýändir. We şol bir sanda bir türkmen barsa türküň ýanyna daşary ýurtda, Türkiýäniň daşynda, oňa-da goldaw berýändir, senem meniň nämämden diýip. Ýöne seredip dursaň belki aslynda ol kürtdür ýani asly. Ýöne şu dili laz gaty kän. Gaty kän millet neme bar ýöne şol dili medeniýeti dini özüne alypdyr ýani kabul edipdir. Sebäbi bir milleti millet edýänem köplenç dil bilen dindir ýani. Onuň daşynda bir üýtgeşik nemesi ýok. Oba Gaýy Baýat türkmen ildeşimiz ýazýar. Diýme beýle diýä agzybirlik bar-a diýä Mariýa diýen ildeşimize jogap beripdir. Ýaňky aýdan nemesine. Hudaýa şükür gaty agzybir. Sapar aga siz gürrüň beriň ýene-de men doly okaýyn ondan soň siziň nemäňiz bölmez ýaly edil deň gelen wagty okap geçýän ildeşler. Ýogsam bir birden okasam kesilip bölünip oba neme manysy gaçýar. Näme barada gürrüň bereýin? Oba Sapar aga agzybirlik barada gürrüň beriň. Ýok onuň. Nädip agzybir bolunýar? Aýdyp bolunýarmy ýa-da iş edip bolunýarmy? Ýok agzybirlik Muny agzalyp ýörlen neme däldir. Her işiň nemesi görnüp durandyr. Eliňi çeremäp içine girersiň welin, ine goldaw bor sen tarapdanam. Şu agzybirligiň bir nyşanydyr, iň uly nyşany. Ýöne agyzda, dilde agzybir bolaly diýip gygyryp ýöreniň bilen, o işe gezek gelende-de tersine. Işledýän bolsaň netijesi şu günki ýalak zat. Aňyrdan gelýän, edilip gelýän zat. Ýöne geňdir, türkmenden başga agzybir bolaly diýip gygyryp ýören millet Men sataşmadym Kemine. O diýmek o neme aýdýan-a käbir sözler bar. Aslynda gowy sözüň manysam gowy. Etdirjek bolýan işem gowy nemesi bar. Ýöne ters täsir berýär. Ýaňky oň ödýänbe içi boş diýilýär-de Kemine. No, içi boş bolýan bolmaly. Şondan ters täsir berýär bu. No. Hawa, Rüzwan Panter Painter diýýär. Ýalňyş okadym. Painter ildeşimiz ýazýar. Ýanymdakylara düşündirýän welin diýýär, düşünmek islänoklar. Ýeke özüň saýlanjak bolma diýýärler. Bulara täze Türkmenistan bolsa nähili garamaly diýýär, nähili seretmeli diýýär. Äý, bilmedim. Ýok, olary deme bolmaz-a. Ýene-de şunuň ýaly neme bardyr, bütin üýtgeşikliklerde, ýurduň, milletiň üýtgeşikliginde sanawly adamlar alyp barýandyr muny. Beýlekilerem yzyndan gelýändir. Hemme aklyny, pikirini orta goýup bilýän däldir. Hereket başlanda sizdenem öňde ylgajagyny bilýän men şol adamlaryň. Olar seredip durandyr ýöne. Kemine soraglaň ýok bolsa gutaraýaly biz ildeşlerimizi güýmäp demedip oturmaly. Sorag bar şu taýda. Mansur Ahmet ildeşimiz ýazýar. Sapar aga men hususy şaly ekdim diýýär 2010-da. 82 sentner berdi. Soň bir ýyldan goşa zakaz diýip, goş zakazmy düşünmedim oňa. Gos, gos zakaz. Ha, gos zakaz, ha, gosudarstweniý zakaz, ha. Ony hmm. bilemok men o nemelerde. Gos zakaz diýip ekdirdiler zordan diýä 38 sentner berdim. Ne tohumy oňat däl, ýa-da döküni ýok diýýär. Ýaňky hususy diýýäni ýeri iň soň hususy däldir. Hususy ýer bolan bolsa özüňki-de özüňki bolmaly-da. Ol gozzakaz diýlen zat bolmaly däl. Sen öz ýeriňde eken zadyňy ekersiň, diken zadyňy dikersiň. Gozzakaz bolsa döwlet şo neme bilen bir baha bilen ýaňky sen seni höweslendirýän baha bilen satyn alyp biler döwlet. Ine şoňa gozzakaz diýilýär-de. Ol bahasyny ol kesgitlemez, bazar kesgitlär. Onda bazaryňam üstünde berse sen şoňa meýletin hezil edip döwletiň zakazyny ýerine ýetirersiň. Gaýtam şo zakazy aljak bolup oçura durarsyň, syra durarsyň. Ýöne bulaň edýäni tersinedir. Türkmenistanda edilýän zatlaryň köpüsi düýbünden tersinedir. Ýöne halk buňa düşünenok, analiz edenok, metbugatyň bolmaýany, ylmyň ýoklugy bu zatlary analiz edip halk bilen düşünişip neme edip durmaly zatlar da bu zatlar. Ýöne bir samsygy halyň üstünden ýöredip uzak günem telewizorda şony görkezip ýörler-de. Onda halkyň bilýän zadam şo haly bilen ýaňky samsyk başga ondan başga demek pikir etmenem öýdenoklar-da. Tatýana Tekinskaýa ildeşimiz ýazýar, Türkmenistanyň halky gerek, gerek däl, näme üçin diýmäni bilmedik diýýär. Ýöne gijirägem bolsa oýandyk. Inşallah halk bolup halkymyzy hakymyzy, ýalňyş okadym, hakymyzy islemegiň zamany geldi diýýär. Geldi, geldi, geçdem. Şu wagt şunam geçirseler, onnoň yzyna aýlap alyp bolasy ýok muny. Arda Turan ildeşimiz ýazýar, Brat Kemine bu gidişiňiz ýalňyş diýýär. Ýöne köpüsi düşünmez. Halmyrat aga köpräk çykyş alyp köpräk çyksa alyp çykar diýýär. Nesip bolsa Halmyrat aga çykýar, taýýarlanyp dur. Şondadam yzyna düşmeseňiz ondan soň hawa gulagyňyzdan çekeris diýýärmiş. Ýok, biz şu peredaçany ýörite edýäs siziň diňe soraglaryňyza jogap bermek üçin. Ýok, tematiski nemeleri özümiz çykyş edip aýdyp berip bilýäs biz. Hawa, Allaberdi Gurbanow diýýär, Türkiýede jaý salanda bir bölegini iş ýeri, dükan edýärler diýýär. Türkmenistanda diňe ýaşamak üçin gurýarlar. Iş edýän diýeni gaty az diýýär. Olam näme? Şu diktaturanyň ýa-da bir adam, bir merkeziň näme edýändiginiň alamaty-da olam. Tijaret nemesi ýok, düşünjesi. Sapar aga, ýalňyşmy aýtdym? Tijaret düşünjesi ol ol şol tejribedir. Ony ýykylyp sürşüp öwrenýär-de jemgyýetler. Türkiýede bazar ykdysadyýeti 600 ýyldan bäri bar. Şonuň üçin hem başga tüjärleri suwsuz äkidip, suwsuz getirip bilýändirler türkler. Hawa. Hmm. Hawa, türkmen ganaty diýýär. Sapar aga diktaturanyň iň ejiz ýerini aýdyp berseňiz diýýär. Iň ejiz ýeri bilgidir. Hawa. Bilimden, ylymdan, informasiýadan iň gorkýan zady şodur. Ejiz zadam şodur. Bilgi taýdan gaty ejizdir. Samsyga ýakyndyr. Näme kompetensiýalary. Hawa şu bilgi maglumat şonuň öňüni kesdiler-de ýany görüp dursaň. Ýöne o ildeşimiz o bilgini nädip ulanjak nemesi barda bu taýda. Bilgi ýok häzir halkda Sapar aga. Ýok bir ýaňky müňde bir prosentinde bolany bilen galanyny sen götermeýäň. Ýok aslynda Sapar aga bir ýylyň içinde kän zat üýtgedi. Üýtgedi bolyn ýeterli däldi. Ýeterli däl ýöne ýani duranok-da dowam edip dur şu wagtam. Meniň pikirimçe diktatura iň ejiz ýeri Sapar aga nämemikän diýýän şoňa garşy durmak. Çykyp dur diýip bilmek-de. Ýok, ýöne ony edip biljek demämiz halkymyz görüp dursuň özüň kemine. Dur diktator diýen ildeşimiz ýazýar Sapar aga. Sözüňizi böldüm hawa. Salam Sapar aga diýýär ildeşler başyňyz sag bolsun diýýär bir öwrenjimizi ýitirdik diýýär. Hawa. Hawa nirede ýitirdik kimi ýitirdik onam ýazyp geçseňiz ildeşimiz. Hmm. Sapar aga, Cristiano Ronaldo ildeşimiz ýazýar. Sapar aga pul sistemasyny düýbünden aýryp bolarmy diýýär. Sapar aga. Ol uzagyndan dünýäň nemesi şo trena gidip barýar. Ol ýaňky Türkmenistana-da bagly bolmaz. Şo dünýä nemesi şo zatlara geçse Türkmenistanam şo bir dünýäň bir bölegi. O-da aýratyn öz puly bilen ýaşap bilmez, şoňa geçmeli bor. Entäkler pul sistemasy aýrylar ýalak däl. Biziň nemämizi ýeter. Siziňkä bilmedim kemine. Biz Ýa onuň Näme ýol şo tarapa barýar-da. Bitcoin diýdi. Şoňa meňzeş nemeler. Hemme zat elektronny neme öwrülip barýar-da. Russiýada ýogalypdyr Sapar aga ildeşimiz. Ýani Hä, bir men deme bir ýerlerde eşitdim o näki bir ýaş ýigit awariýa edip ölüpdir diýip. Şo barada. O näme Otuzow diýdiler familiýasyny. Familiýasy gaty tanyş eken. Otuzowmy? Hawa. Sapar aga siziň Otuzowlardan däldir-dä. Bilmedim, bilmedim. Hawa, şoň bilen çalan bolmagam mümkin. Otuzowlaram kän bolmaly däl. Hä. Allah rahmet etsin diýeli ýa. Ýowa, Allah rahmet eýlesin. Halkyň ýarymdan köpüsi daşynda bolsa, ölümem, dogumam daşynda bolýan bolmaly. Ýowa. Aha. Ýaly. O Sapar aga Türkiýedäki watandaşlarymyz 250, 350 dollara işläp, öz öýünden, watanyndan aýry ýaşap ýörmeleriňiz dogrumy diýýär ýany. Gaty ýalňyş. Gaty ýalňyş. Ýöne ýalňyşam däl, gaty ýalňyş. Şo görgüni görenden, ýaňky şo şoň ýarsyny içinde bir jemleşip nemetse diktaturada bolmaly däl, hiç zadam bolmaly däl-de. Ýa şu garşysyna göreşeniň gowumy ýa şeýdip ýa on-on bäş ýyllap gurbetde 150 dollara gul ýalak işläniň adam saýylýar ony. Ýani şu soňkusyny saýlan bolsaňyz oňa-da biriniň ýaňky hökümi bilen edeňzok, öz dobrowolny edýän zadyňyz. Oňa ýok ýa etme diýip bolanok. VIP VIP ildeşimiz ýazýar. Sapar aga, öňräk diýýär bir adam bardy diýýär goňşy obada. Şol obanyň ýumrulan köp. köprüsi bardy diýýär. Şony oňarmak üçin bir baýrak adam öz hasabyna gurmak isledi diýýär. Bir baýrak adam. Bagyşlarsyňyz, bir baýrak adam öz hasabyna gurmak isledi. Ony häkimlikden basyş edip heläk etdiler diýýär. Ýagny bir adam öz hasabyna köprini oňarmak isleýär, onam hökümet oňartdyrmaýar. Manysy berýär-de. Hawa. Geň, geň. Türkmenistanda bolýan zatlar gaty geň. Adamlar men-ä düşünemogam, dogrusyny aýtsam. Gynanýan bolýan ýöne. Bular ýalak zady öz milletiňe eder ýalak däl ýöne sen bar başga bir döwleti basyp alypsyň. Şoňam demesini ýöredýäň diýende-de şo ýurda-da şular ýalak zat edilýän däldir. Ýaňky ildeşimiz ýazýar UGDTM diýip. Onda wagt ýitirmän öz watanymyza öz watanymyzy düzeldip has gowy gazançlary maşgalamyzyň arasynda bolup gazanmagymyz dogrumyka diýýän diýýär. Hawa. Iň dogrusy şol. Hawa, Tüýli Otuzowyň aktygy diýýär Sapar aga. Kim bolýar o? Şo Otuzow bolýar. Eger dogry bolsa Aýjahan Bulut ildeşimiz ýazýar ony. Onda şol eger şol bolsa neme-de Türkmenistanyň başyny Türkmenistany şu ýagdaýa sokan adamyň aktygy bolýan bolmaly. Aý onda-da agtyklary, çowluklary atalarynyň nemesine günäkär däl welin ýöne nälet diýlen bir zat bar siňýän bolmaly. Gynanjy zat, gynançly zat ol ýöne. Hawa, Muhammet Tugrul beý ýazýar, Sapar aga diýýär, ýurduň içinde söweş bolmasyn welin diýýär, bolaýsa-da şu maýyp halyma gidip söweşjek türkmeniň abraýyny ýere çaldylar, namys edýän diýýär. Ýere çaldylar. Şu halyň üstünde gezip ýörmesem, ine men siziň demäňiziň namysyňyzy depelýän diýlen manyny berýär-de. Ol indi türkmen sesini çykaranok, seredip ýör-de. Özi ýazýar eli bilen. Kemine şu taýda gutaraýaly. Bolýar şu taýda gutaraýaly. Ildeşleriňem kän bir ullakan soraglary ýok. Hawa Murat Rezzak ildeşimiz täze girdi. Gijä galdy. Göni efir boldumy diýä. Hawa, indi gutarjak bolup durus. Myrat bey. Hawa bolýa onda Sapar aga. Bolýa. Sizem bu gün kän ýadatmaly. Ildeşler köp sag boluň. Aha, bolýa ildeşler. Şu peredaçany diňe siziň soraglaryňyza jogap bermek üçin çykýan. Men bir zady taýynlap ýa neme edip çykamzok. Her ikinji gün Sapar aga. Soraglaryňyz ýok bolsa onda bir hepdäni aşyryp başaşa edeli bolmasa kemine. Soraglar üýşýänçä adamlar. Hawa bir sagady geçdi aslynda Sapar aga. Hawa. Üç taýda hawa boldy edäýeli. Hawa her hepdäniň ikinji güni Sapar aga bilen sorag jogap. Hawa siz soraýaňyz Sapar aga jogaplaýar. Aha bolýar onda. Sag boluň eziz Bolýar ildeşler sag boluň saglykda görşeliň.